Esselamu Aleyküm aziz izleyiciler. Esselamu Aleyküm yaşlılar. Salam kemine. Selamun Milletine aleyküm. selamun aleyküm. Yaşlılar selamun aleyküm. Kimine selamun aleyküm. Ali. Aleykümselam Şeminler Türkmenoğlu Sapara salamu aleyküm vatandaşlar size de salamu aleyküm. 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 Buyur kemine. O sapara bugün ben alıp barcı olayım. Başlap vereyim. O şey Türkmenistan'da o Talip ve Taliban oyunu temanın adı. Bu taydan indi Türkmenistan'daki yine taliplere yani talip deyende biz o student manisinde yazılandır o taydaki. Studentlerim üstüyle oynalayan oyun yani şoların nemesine karşı. Ondan sonra o Talibanlar bilen o hazırki cinayetçi toparın arasındaki katnaşıklar var arada. Ve bu katnaşıkları o bizden başka aydiyanam yok mu kendi yani kızıklanyanam yok mu kendi yani sebebi beylekler için hem şu deme olmalı da behbitli olmayan olmalı. Şu arada o kime söz vereyim? Yaşlılar başladı olur. Yaşlılar başlarım. Hanra da ben oradan yaşlı et. Şeyle mi? Böyle. Yeme hormatlı vatandaşlarını bilişimi diyaline son kaylan doğamını Türkmenistan'ın daşından duran vakalarına Oğuzhan meselesi oldu. Oğuzhan'ın hakimiyet yükü diye çalıştığı iş başına ya devlet başına Talibanlar geldi. Oğuzhan'ın öz içinde oturan bizim öz milli ağırlıkların içinde Türk millimiz var. Onun yadığı has ağırlaştı. Bir böyle Taliban bilen bile olsa beyleki bir böyle olara karşı dur. Yurdun için bulunmu zorluk. Olar hadire sellemi kaybolup bariyan tağetsel olan güzel iyidiler hükümetim yok, bariyan işlerim yok. O yöne Taliban'ın adamları Türkmenistan'ın içinde aylaşıp görürler. Olur bu gelen adamlar der. Bir iki yıl odalamını aşağı aylaşıp görürler. Kurban olun koşunu olur hükmen razıylık sorap ya vaat belli parana gerek vaatları koşu arkayın girip çıkıp görürler. Kavarlarından az ilerek geliyor. Şuun kun, şol ovan sahne nemeler bolup geçiyor. Yurdun içinde yine nemeler var. Şu mesele bilen bağlanışlı. Bir. İkinciden yurdun içinde biraz talibimiz var. Yani studentler diye diyenlerden. Yani o taliplerin bir toparı yurdun içindekileri bir yerdeydi. Yurdun dışındakiler has ağır yerdeydi. Yani şu arada biraz şu sohbetleşlik etsek, verimiz bilyen ya eşten ya elimizde var malumatı, materyalleri halka yetirsek, o halk köpçülüğüne yetirsek, şu sahnede Türkmenistan'ın daşını okap görün bizim talip yürütümüzde diyen dağıtlarda o havarlı olsa doğru değil, hata ediyen şu mesela şu konu olma. Son için bunun mihmanımızın Türkmen oğlan ve aramızda onu da bir topar Haydar'a diğer zat var. Onun fikrini istedik. Tapara Silemez fikrini aydın. Hükümetle ulaşılamadan merdan var. Onun öz fikrini aysın. Bir katı vacip ve akı mevcut. Bu naki adayım, daşın naki adayım, teorekta. Kıvalayan işler. Şu arada bir saçarağım varsa çok etleşilir etken olmaz. Halmurat Türkmenistan'da bir katı gen yağdayı var. Onun bizim cemiyetimiz bol alaydı kabul ediyor da. Sonra bir yani cemiyetin depkisi yani karşılığı yok da. Ne dil ne hareket bilen ne talipler yani ağdak geçtiğinde Oğuzhan'ın Talibanları. Karıştırma hani bizim taliplerimiz student diye el hatta. Olur Türkmenistan'ın içine girip çıkıp biliyorlar. Rahat. İnni Türkmenistan'la talip ne okap görün çağırlar. O hadan beter ne bir yıl yarım bil kalan yani
Sonku kurslarına kokap görün talipler. Taşınna akağı. Bu daşında akan var, ön ağırlanıp içine girenem var da. Okuda öne tentavrda başladı, gidip bilmeni öğrendiler. O şoları çıkma için takta oyttular da. 20 bin yetiye diye de. Bir adam Türkmenistan'dan çıkma için 10 bin, 20 bin dolar bilen çıkmalı. Neyine alamet? Ben şu dakikada düşünüyorum o. Dünyanın iyi retinde bulur yalak rahat bolup bilyen. Yani Talibanlar değil de Afganistan'da. Afganistan'da da şu pulülen şu yalak deme yok. Yani Pakistan'a da adı çıkış böyle de. Türkmenistan'ın içine girdi. Gelip bir bulur. Bu neyine alameti? Bu yani bizim hükümetimiz, ya devletimiz bu adına bir ad koymalı. Bu cahillik bir cahillik ama der. Yani banditizm ya yeni bu adına ne mi oytun? Verdin aydiyada. Adam çağlar 4 yıl okuya son kursunu ortadan bunu kabul eden o. Orta oramam kağıtların kemiğine görküz Türkmenistan düğünün yani bir ortaya giyip çıkma nemeti yok diye. Dememizde yok diye. Ben bütün ya biz başka planetede yaşatmıyoruz. Biz Türkmen'i düşünüyoruz yok. Her kimin çağrısı var, nemeti var, onu da arkayı bulur. Korku Mehmet etkiyeler. Yalan bu da atlar. Korkuyu sizi halat ediyen ortalar, siz diyen bir vakit halat olmalı millet. Yine sen öz başından geçirip göründün vardır. Ama men gururun verene ağam. Sebebi edil men o yakın tanışımın çağı bilen bulan vaka üniversite tokap bilen bitirdi. Предпоследний курс шава, şu сентябрьны визаты doğru olin, şu vizatını alacak ol обычно dekanadın usulün продлевать edilir de bu da var. Dokumentin tavsiyem bunu bir ay kayımının vardı. Bolmadı. Sonra zaпрос etti ençeme tapor. Şu sentyabr için diriyen saklap. İnsanın da bu çağa da akıllı kendi sıranı bizim Türkmen çağlamız. Ne elliğinimize ki başka birinin adından teada zaпрос ediyor. Bu şu öz okuyacağına başka birinin adından teada zaпрос ediyor. Men okuğa girecek bolan şunu bolan okuma deyip zaпрос ediyorsun официальный хат geliyor. Orsidin şu feature'ın mesela dekan adından dedim официальный resmi kağıt. Bunların sebebi ne mi ya da institut verse o kağıdı demek şu hükümetin şu yurdun resmileri bilen dilleşen çıkan buyruğudur bu da. Sebebi yeni yerden verilmiyor özleri. Hani korkaşını kiminin şu kağıdı. Yani o kavamların şunu. İlk başta ben çekiniyordum o çağı ortadan işine olan zaman ona bir üstüne bir düşemedim deyip izarlaplaydık bunu. Şimdi o çağı çıktanlardan tamamen onun için arkan gurulabildiğini. Sentyabr ayında okul başlandı hatta şu ortalıkta köp studentimiz kösünüp barıp şu dekanada vizasını продлевать edilmen, uzatılmen kösünüp böldür. İnsanki kurs ödüm. Onun sizin özünüz gözünü tutup görün. Adamlar 4 yıllap, 5 yıllap enisi atası öz ağından ayırıp o nehil kıyınçılık bilen çağatını bankın bilen yiverdiler de. Bank bilen yiverilse okul pulu meşhur ağırak koyuyor. Afsanı manadın nemesi bilen kursu bilen yiverdiler de. Da bizim $1,500,000 okul olsa şunu bankın üstüne yiverden de $600 düşüyor. Okul, 1 yıl okul, yarım yıl okul. Şunu közünüp ağından ayırıp ben bilen şu çağın maşgalasının altsan çağı var. Şunu saylap yürüyüp iyi verdiler.
Var maşalada üyüşüp şonu eklav atıyor şonu oku olsun, bilimli olsun şu çağımız deyip. Nem предпоследний kursdan qaytmalı olur şu taydan. Kösünüp şu kağıt sebepli. Çıkarıp olayam şunu kimin şu kağıdı. Ava. Çıkaran görköz. Size görünmez o ekranda. O biliyorum ekranı. Var mı? Ava. Yani şunu neye mi deyip yazdık? Yine yazdık. İşte gelin kağıt. Şu студентımız берен запросына, что ли округ Уджай, мне жвап берем. Добрый день. Спасибо за интерес к нашим программам. К сожалению, Туркменистан не входит в перечень стран, гражданам которых разрешен въезд на территорию Российской Федерации. Düşünüyorlar şu adını bollayan işleri. То есть, dine taliplerde, Türkmenistan'ın taliplerde, любой Türkmenistan'ın rayatı, Россиян территориясына girmek gadagan. El şu Talibanlar yani. Talibanlar yönüne girip böyler, yönü Türkmenin talipleri, Türkmenin rayatı girip çıkıp bilen. Dinleten, двойной şu гражданствоң olmasa, ikinci pasportun, Россияның pasportu olmasa, sen salmalarını Türkmenlik. Что köpüsü umid edip böyle yollar açılsa, Rusya'ya açarsa, Rusya da sizi kabul etmiyor. Şoň sebäpleri näme ki? Näme sebäp? Idealı şu tahtları. Bir milleti ganymçylyk edip, dalymçylyk edip oturan hökümet puluna mal oturlar. Bolmady bizim hedel edip. Ondaşyndan hem bir neji sady o çağa çykjak bolanyna ilki şu ay Türklen avialiniýasyndan aldy da bilt aňryk çykjak bolup. Aeroporta baranna, Pisir'in aeroportuna baranna bunu pasatka bir koy vermediler. Sakladılar. Neyim için? Abratını bildiği yokmuşum. Onun var ediyen talapları şu. Türkiye almaz mısın deyip bunlara kulağına uyuyorlar. Abratını bildiğin olmasa. Şu bilgileri tavşırdı ilke Moskva'yı veriyorlar. O da yine o dapalının içinde pul çıktıcı da Pisir'den olmasa bugün reis amadı Türkiye. Şoňa giýje alyp, soň Moskwaýa berýärler. Aeroflotun kampaniýasy bilen. Soň uza Moskwaň öz içinde Türkiýe çykjak bolýan sen öňkü bilgilerini tapşyryp, Orsiýadyň Aeroflotun kampaniýasynyň bilgilerini hem aňryk hem ýyzyny aldyrtýarlar. Bu çağa. Biýalaç o da bolýan sen ene ataň da pusum kömek edilýän bolsa, başga urun. Bu näçe bizim studentler şuňa garyp oturan, karda batyp otada pulsa oturanlar bilmeýän şuňaldatlar. Näçe studentler aeroportda kösenýänler, şeýdip çykyp bilmeýän. Niýeden alsyn o çağalar o pullary? Şumu kan o köpsini şu wagt men hayran alýanladım. Şu men soň çykaran süjetimden soň men düşündirem soň bana bar edýän zatlary şu millet paraçylygy ýankajak bolýarlar. Onu düşünen oklar ya düşünüp aňyrtyna geçip ýürüýt edýärler, otada gurrun başga zatdy. Menem kem Orsosluguma yakın dostluğum içinde yaşap berenim Orsiýadyň daşyna çykanlaryň köpüsi. Men milletiň karşıdaşı däl, ýene şu Orsiýadyň asyrlar boýy bize garşy edýän oýunlary şonu görkezek boldum. Şoňa düşünmän ýene de şu Orsiýada diýip Orsiýada tarapyk çek bolýanlara şolara hayran alýan. Kän sonra berdim bolyn birine de jogap garaşmam kamden, tapyp bilmerim kamden. Şoň üçin men öňe gaty dinläýärme gelýär şolary. Indi näme diýerler ki, şu Orsiýadyň dostlugy hakda, Orsiýadyň alyp barýan siýasaty hakda. Şonun bir düşünýärler. Edem ýaşylar özüňiz şu düşünjeni berip bilseňiz has gowy bolar. Ben şu tayda başa bir kısa sapana olsun. Buyur. Yeme bizim studentlerimizin tarihi, kronologiyası, bundan biz işin gıdıklanıp başlamamız, ya taliplerin özlerinin studentlerin bize çıkmağı yararlığını bir 2 yıl oldu da problemin dörenini. Başta şol görýän Gurbanoğlu ala tuttu, ya hökümet adamları ala tuttu. Ayda beýle vilayetlerden yurdun daşyna çykyp İslamik döwletde okap beren studentlere $300 bermeli bolsa, aşgabatdan ýahalyn çykalary $500 bermeli. Şolar real $50 bir. Soňra o dollarlary mazalty, soň 50 getirdi, soň hiç da student çağalar ol
ne okup bilirler, ne de iş tap otayda işlep bilirler, işlemede mümkünçülük yok, otayda sen işleyeceğin bolsaň orsiyetli ýörite ursat kağıdın hatın bolmaly, işe gelen migrant köpmüne, olur bolsa okuwa gelen student. Gara şu kıyınçılık üstüne kıyınçılık görüp Türkmenistan'ın hökümet dip atlandıryan adamlar. Näme üçin? Şu çağırır okumadan mecbur hally ýygyna gitsin diýilen şular ýaly hem mecburlyk hem mätäçligi döretdiler. Indi bugun kugun Orsiýadyň hökümeti ýaňyny Türkmen ogly okap berdi da ana şol hatda ýazyp. Türkmenistan hiç bir araýaty gerek kel Orsiýadyň territoriýasyna. O wansan naky Talibanım den hatarda Orsiýatda ene bir gadagyn urama dip kabul edilýär. Ene Türkmenistanyň ilim bilim aljak ýaşlarym ene şola bilen bir Orsiýada giýmediňçylygy bar. Diňe ýaşlarynda bütün Türkmenistanyň araýaty. Ene bolup geçýän zatlar şu zatlardan haber berýär. Ýene de bir gurrun ýaýrady şunu goşma çaýdy. Hamany aýyň 29-nyny Orsiýet Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň ilçihanasy o kapılarını açýanmyşym kim şol Orsiýadyň garaşdarlygyny aljak bolsa, raýatlaryny aljak bolsa, ene hiç il päsgelçilik yok, gelsin anketlerini doldursun. Bilen bir duzak. Birinciden olara raýatlyk berjek bolup duran Orsiýadyň hökümeti ýok. İkinciden o elerinden näçe gezek geçmeli şu zatlar dokumentler tapşyrmak üçin. Üçüncüden şol dokument tapşyran adamlaryň atlary eýen baryp Türkmenistanyň degişli ýanky edaralaryň ministerligine güýjülenjilere baryp geçýär. Dördüncüden şol adamlaryň soň ýygy idarelenjek, näme üçin watanyň terk edýän, näme üçin gitjek. O gitjek bolsa ýene de ýanky şol taparagan agdan şol ýene de şol 10.000 $20.000 barmaly adam maşyna. Olum boljak gel. Ýöne men pikir edýän ýene de şu taýda gömülgi ýatan bir syry bolmaly. Sebep görýäňmi Orsiýadyň oýnan oýunu bardy. Meselem Ukrainada şu Donbassy ýa-da Pridnestrovýada, Moldawiýan territoriýasyny ýa beýleki ýerlerde ýetiş birliginden Orsiýadyň emesini raýatlygyny paýlaýdy. Soňra diýer ýaly men şu ýurduň içine öz raýatlamy goramaga gelýän, ýa şu raýatdan goragyny üçin etmek üçin men goşum salýan. Şol oýundan bolaýmagy mümkin. Şular ýaly eger garaşdarlyk ýa raýatlyk paýlanşygy bar bolsa. Men şu taýda halkymyza berjek maslahatym şularyň golaýyny da barmak, şu zatlardan gatty daşarak özüňizde kösençlikden başga artykmaş çykyp ellagyrdan ýüregärden maşa gazanjak ýok. Ne şonu aýdym men gysgaça. Ol halmyradaga men biraz näme gararak süýşüp aýdaýyn nämäni problemany. Bir millet özüne hormat goýmaýan bolsa, dünýede şu milleti hiç ýerde hiç düýsli hormat goýan näder. Siz orsu üçin bir haýwandan üýtgeç bir janlar däldiňiz. Başga millet üçin. Sebäbi özüňizi hilemeýän bolsaňyz, hormat goýmaýan bolsaňyz, degeriňizi bilmeýän bolsaňyz, o başga bir siziň degeriňizi näme üçin bilsin diýen toğra orta çykýandyr. Biz millet diýip ýörüş. O ne ölüýümi tiýlýär, ne diriyim tiýlýär, ne tiýlenşik bar, ne düzgün var, ne tertip bar, hiç zat ýok bu jemgyýet. Bir nemedin, ne şikayet edýäňiz da. O şey diýip ya da Ýewropada ya da Türkiýede pasport beren ok, iş veren ok, daşına çıkarya, ruhsat veren ok, näme den ok. Biz millet bolup ilkulak bir özümüzde hormat goýmany. Tiş edinmeli. Fiilemany. Biz özümüzden yine Türkmenistan'ın içinde talipler girip çıkıp onu tördödüm bir yer verilýärdi. Türkmen oğlu sen gidip Türkmenistan'a arkayn girip çıkıp tördön yer alıp bilýärmi? Yok. Sizin haýty beriňiz. Haýty Türkmen daşyna gelip görün. 1 milyon tane Türkmen var da. Gün ýolmaýanlar o. Pasortwaň ne ilçhanaň kapysyna barıp adam ýalak taramlaşyp
gürleşip derden aydıp demedip bilýäňiz mi? Yok. Şolar ýalak medeniyet yok. Halmandır da. Onu gene görün oklar, yoksa görün oklar, o bolmaly ýalak kabul edýäňiz. Benim Aýlgan ştada. Benim İngiltere'sinde adı bulan edýän oýunlaryna eýlýsene. Studentler soraýar da bulardan kanattan zatdan biz ýani näsek bordy. Siz ýa Lüboy ýurdun daşyna çykyn diýär. Lüboy ýurda çykaýyn diýär. Şo taýdan ne временный жительство ne şonu alyň diýär. Onuň ýygyňda ýöräýin diýär. Ol vizasy olara birinjiden almaýarlar. Ondan orsynyň ýene bir karary bar. Çykypdyr. Sen Orsyada giyecek koldan vizanı dine Türkmenistan'ın içinden almalı. Şöyle içinden alınmadık kolda şu viza başka yurtlardan pasaportlardan vermiyor şu vizanı. Düşüncəňiz bu lavuşka oluyor da hani bizim çağalamız şu an zorluk bilen yine izne sürüyorlar. Yurt içine. Neyem için sürüyorlar? Onların yarım milimli hemmeden şu Edil Taliban'ın başlatanları yani 2 yıllık medrese bilen okul. Onların şu 2 yıllık 3. yıl studentler de sebebi Orta Asya yurtta el araçaktı Afganistan'dan Zırvapasın regionundan ana sana tayin koşun savaşsız koşunlar. Şu Taliban'ın hatırını koşur yani. Kim Orsya'da graždanstvo alıp gitmedik kolda qalınca hükman Taliban'ın hatırını koşulmalı. Biz biliyoruz şu adını Taliban'ın Puştunlar den olan onel Puştunların hükümeti olan onun koşundan yartından köpüre Türkmenler, Kırgızlar, Tacikler hatta. Şu bir alaç Angarda Ova'nın içinde bir alaç işsizlikten şolun gulluklarına barayanlar. Haberde şongal gul taýinlamatyrlar da. Şoňa var ya da. Hani Orsya'nın edýän siýasaty dost hükmünde. Kıyın Türkmenin ýagdaýy kıyın diýembe. Türkmen ogly problemalara düýüne düşünjek bolýanam. Sen neme armynap görün Türkmen selçiňde. Bunun ýöne şeýle ýeňirjek çözler öýdýärler de. Onuň şu diktator näme dip Urwan gulum Kurwan elle şonu urku diýerler-de, şo günäkärmiş. Ýok, jemgyýet günäkärdir. Jemgyýet şunu alak bolsa, başyňyz diňe şonu alak, ýani Kurwan uly alak, ýa Sapar Murat Niýazow alak adam bolmalydyr. Başgaça tidi edare edip biljek sistemi ýokdur. Jemgyýet şunu alak bolanyny şeýle bolmaýandyr. Ne soňky 25 ýylda bir giden Avraýly atly adamlar o dünýä gitdi de. Şoň ýaşetine nekrolog ýazyldy. Ýygyň arasynda atdyp gynanç bildirdiler. Gazetlarda da atlarda şoňa ýarak o duruşuny ortadan galdyrypdylar. Ölün. Ödüm o resmi taraptan köpüsü işgärler bolmady. Ady bilen adamlar şolu Gadyada neme de berip bolanokda ne tanıyan biri aradan çıkıplar. O öz gıylancık bildirip bilýän nemeler var bolýada öň abewlerini berýärdi gadyatlarda. Kim ýa paýpe da ara berende de ýa şahsiýet berende de pulun töleýän berýän dünýäň hem ýerinde şunda alaklar bar. Onu öwliýalere teredim. Biz adamdan füklüň üstünde o bagtly durmuş gurjak bolup ýörse. Cehetden üstünden ýörät. Onu bilmedik tren bolup ýörät. O aşa tuwo o eşrede ýetjek bolýarsa, tebigat ýetdirmeýär bu isleteňden. Adam bolup ýetip bilsen zor bolýar. Bu ýalak wagşy neme bolup ýetip bilmeýär. Cebet öňe de bir seredip görsün. Hem bekşi yani yokurda biri ya kaptarla bir bunu etmeli, demetmeli, demediler de. Onun şuları yalak büyüklü problemler o da onun yani kulakta var diyelim yok da şunu. Bu da bir gengdat. olmalı diýerler. Size ne edip kömek etmen ondan. Yani şunu düşünürüm.
O dige ağacıga nazıkkenlik de yer da. Başka. O ertir ağacıkcanın bilen geldi çörün motoru ertir ağacıkmanın. Onun bizim toplumumuz, evet, cemiyetimiz, milletimiz, öğündüren millet der. Çoğu göz yetirin. Hiç sat öğündürmen bayi olacak oluyorsunuz. Dine sarp eden millet der biz. Hiç sat öğren o an. Sen öğündürmen ne edip adam yalak yaşayacak. Ekonomikanı düzecek o, Doğru. yurdunu düzecek. Onu durmuşta yeşile düşüğüne yani bıtava oynameler oluyor da. Ne ben şu tuvalet barada yere burada par üstüne nemeden ayıp mı olsa hacatkhana var da. Şonu kurmani nemeden okur da. Adam yani 20. asırda yaşap görünürünü hiç gözünü getirip bilen okurum kan yanına. O yani faseplik memelerini etmedi hiç sağda duran ok. Onun yönü talep olmadan son şunu öğündüren şahsi nemeler, firmalar çıkan ok da. Evet, talep yok da. O talep olmadığı için biri öğretmeni bunu. Adamların da şunu alak olmalı. Yani sanitariye şunu alak olmalı şeyle oluyor. Bir televizyondan dağıttan ya mekteplerde aydınmalılar. Şundan sonra talep dörep başlayan talep dören sonra mühendip başlayarlardı. Ben burada atlan erimin tarında atlarınaydı yanına. Onu bir yervet yaşayatıyordu. Kim o ne kar o? Ben şu atlan gururunu yani medyada yetmemken yani halk biraz düşüncesini yelekten esirmedi. Ne de seyredip görmedi. Onu yokman bir var etmenlerdir. Cemiyetin üstüne düşen dağıtlar ama adam. Ne şu dağıtlar aidiyat olup bu uluklarını yiye o uluklarım çıkıp gidiyor da. Kıydat ne? Benim hayranım şu datları. Sebebi çağının biçimi diye çağı da ilk başta gurla uğranına öğrenip kuruluyor. Doğru değil mi? Sinan şevre gurulacak olup ece kalkan deyip ondan gurulap başlıyor. Şu an praktikası olmadı. Yani gurulap oturan adamların olmadı. O çağı ne mi öğrendim? Ne edip adam dilini öğrensin olur. Terbiye olmadı. Saatiyesi düş. Görüyen de ad ne uğruyor? Şu diyenler, hani berde olsana bir top ne hayranlar, ne ucu 2 yıl geçti. Daha şükür bizim düşüncemiz, o Türkmen'in düşüncesi köpeli uğradı yani. Onu görüp oturuyorum, komentarlardan da şu ödüyorlar, görüyorlar kağıt yazıyorlar, Özbekistan'dan da attın. Ay tuğlama Türkmen'in angarcı ki, yani intiham kaldırıyorum yok şu an. Sebebi ilk yılın problemini belirleyecek olsam, şunu gurulamalı şu haktı. Ödem her birimiz gurulamalı. Şu an edilemiz yok. Bir kuştan aktivistler gurulaya oturup çıkıp ortaya olun. Kalan halkım ha deyip dinle otur yanında. Aslında bir aydın çıkın, bir neyle burada koşulsun. Bizim köplüğümüz görközmeli. Biz 4 adam oturup ekranı gurulanır. Neymi fayda peydası var yurdumuzda. Neymi halkımızda neyle peydası var. Ama anırdan ekranı anırdan hem ben gorlanır oturuyorsunuz. Yani onu görüyen yok. Dünya cemiyeti görüyen şu 4 yaşlı adam. Şovur adamın yüzü çıkıp oturuyor. O olmaz. O cemiyet varlığı değil. Şunu öğrenmeli. İlk ulan hata bu gurulamayan öğrenip baştan. Komentari adamızlara bay vurulayanı da. Şu sürecetlerin şanını. Şeydi erkek olup çıkında gurulan da öğrenilen bir ağında çıkıyor. Şunu ne için edip bulan ok. Yani şu an yurttan çıkma için yani doğru etti tapara. Yurttan çıkma için adamlar 10.000'den 20.000 şimdi yani stavkalar kaldı. Burada Ormanya adında $8 vardı. Sonra 3.000 oldu, sonra 5.000 oldu. Şimdi şu an 10.000 bir otur karışıp çıkacak olup 10.000 төлep. Başka bir otur 20.000 tölecek olup otur. Şunun malan oklar ağam şu an diyeyim. Şunun telceriyalar. Her kime versem kime vermesem diye. Onun kuriyeride de oturan, imigrasyon kuriyeride oturan şu an mühimi. Şunun eline bağır. Bu iş toplanıyor şu an. Siz neye mi araştırdı dediğin o adamlar neden aldın onu çok oluyor. $10.000 daha kazanacak olan Türkmenistan'da sen
Şita öňünden eýem 20 ýyllyk $50 galyk bilen şu Türkiýe çykanyny näçe bilýärler galananyň da kemine. Şonu aýt. Türkmen. Любой iş yerleşenini. В среднем. $500'dur kän aylyk. Yok O 500 yok. euro ýesi povizor. 350, o 350 400'dür şu at o. Bolýa şu 300 bolsun şöyle. 350 bola aýtyn şu 350'den sen $20,000 berjek bolýar. Näçe ýyl işlemeli sen muduna. O pulan daşında alýarlar ha? İçinde isläni oklar o pulu. O işini alan oklar daşını alýarlar. Daşyna çykandan. Yine şu Yerler- taýy Ana, iň ana, önemli yer şu taýy da. Önemli yer. Ha, Türkmenoğlu yankı ildeşlerimiz yani Türkmenoğlu'nu aýtjak bolsa sen ýurdun daşına çykmak üçin $20,000 isleýärler senden. O pulan ýurdun daşında almak isleýärler senden diýe yani. O bunun arkasında näme bar? Ýönekeýjek bir näme de arkasında näme bar diýip ýönekey pikirlenip bilersiňiz. Indi men şu taýda käbir zatlary ýazdım da umumy bir näme aýdyp berýine. Sapara önümçilik ýok diýdi şu taýdan başlamak isleýär. Yani önümçilik ýok bolsa şu jemgyýetiň nähil jemgyýetligini bilip bolýar da ýönekeýje. Meselem jemgyýet nähil diýip soran wagtlara o men önümçilik barmy şu taýda ýokmy diýip sorak bu näme diýipler baha beripler. Ine Türkmenistanda önümçilik ýok. Iqtisadiýetem esasan bu önümçilik güýçli bolsa stabil bolýar yani ýöreýär. Soň hyzmatlar hem şondan soň döreýändir önümden soň. O önümden öň hyzmat hem döreýäp bilýän däldir. Iqtisadiýet hem önümçilik hem hyzmatdan ibarat. Ýöne bunyň ýerine näme bar Türkmenistanda? Indi o korrupsiýa iqtisadiýeti bar. Yani hiç zat öndürmän pul o ondan ona bundan buna el ütke diýär. Ýöne el ütkeden wagty arada bir önüm ýok. O önüm önene ok. So iň soňunda näme bolýardy netijede? Bir zat öndürbele. Öndürmeýän bolsa diýmek bu jemgyýet ýörep bilmez uzun wagt, uzak wagt. Soň onuň ýerine näme diýerler? Korrupsiýany ýöre diýerler we korrupsiýada inflasiýanyň esasy sebäpkärlerinden biridir. Sen öndürmän kellen o pikiriň şol korrupsiýada bolsa, o alan pulun saman bolýar. Garşylygynda hökmän suratda pulun bir önüm ýa-da bir hyzmat bolmaly. O hyzmat hökmünde de bunu nämäni kabul edýärler. Mesela men pasport çıkartmalı ýa-da ine Türkmenistanyň içinden daşına çykmaly da. O şo taýda bir hyzmatyň nämesinden geçýäňde aslında prosedurasyndan. Ýöne o bolmaly zat. Onuň eýen bahasy goýulypdyr bilediň içinde. O bilediň hem näçe $200. $200 o içinde senin şol aeroporda barıp o şo taýda 2-3 saat garaşyp ondan soň samolýoda uçmagyň hemme zadyň içindedir yani şo bilediň bahasynyň içindedir. Onuň ýerine sen $20,000 näme diýen olsaň 200'üň ýerine eýem gatykän bu taýda näçe 200 näme etse näme bar da? Dogry dälmi? O inflasiýa bar. Iqtisadiýetini şunu ýaly çökerdilýändir. Ondan soň ýene beýlek tarap bar bunyň ine talipler barada söz edildi. Ýöne şu zada üns vermeli bir ýurdun o içindäki ýaşlar okumak üçin ýurdun daşyna çykýan bolsa diýmek ýurdun içinde bilim ýokdur we bir näme guruluş ýokdur bilim adyna. Şonuň üçin taliplerin birinciden o daşyna köpçüliklerin çıkıp okuyanlygyny ele almaly biz bu taýda. Olaryň daşyndaky kynçylyklary aýry bir mesele. Sebäbi dünýäniň hiç bir ýerinde de ýokdur türkmeniň kiýaly o müňläp o okuwçy daşynda o okuw bilim aljak bolup ýören ýurt döwlet ýok hiç ýerde. Şo zada da üns vermeli. Ondan soň sanyň näçe köpeldikçe daşynda şonça da näme awraýyň hem gatjaýandyr. Men nämeden bilýän biz Türkiýe iň köp gelinýän ýerlerden biri Türkmenistandan. Yani biz gelýän wagtymyz hem gatykän däldi. Biz gelen wagtymyz o sanymyz az bolan üçin awraýymyz gaty ulçy ýöne indi şu wagt seredim. Hem okuwlaryň bahasy galdy, hem bilim derejesi düşdi, hem Türkmenleşdi käbir üniversitetler yani Türkiýedäki. Uşak diýdi. O ýene şoňa benzeş bir kısa nämeler bar bilýändir onu. Yani üniversitediň
Türkmenleşme var. Daşarı yurtdak bir üniversiteden. Yani Türkmenleşme hem näme many berýär? Bilimsizlik manysını berýär. Bilim yok o taýlarda. Pes. Gaty pesdir. Şonuň üçin meselem ulu şäherdäki üniversitetlerde okuyan Türkmenleriň sany o her ýyl bir 3-4den kän däl ulu üniversitetleriň sanynda. Inem Marmara näçe ýyldan bäri girben bilen oklar Türkmenler. Men ine şo taýdan okap çykdym da şonuň üçin bilýän beýlekleriň hem adyna şonu ýaly diýsek bolarsa olaň bilim sistemasy gurýan, o hatda içine giriş sistemalary hem üýtgeýär. O indi so bizim o talyplarymız o Taliban ýalak bolmaly bolýar, başga bir alaç nämesi ýok. Taliban diýmegem o talyplar diýmek. Köplük manysyndadyr ýani Taliban sözü. O Romen studentler da medresen studentler. O medreseň studentler ýani talap etmek diýmek ýa men şu bilimi, ilymy öwrenmek isleýän diýmek manysynda talyp diýmek. O mejbur däl ýöne öz isleýi bilen öwrenýär diýmek. Soň bu bir meselesi, ikincisi var. Yurdun içinde elinden tutup çağasını. Sen neme yuridik oku, sen medisin oku, sen yine pelança vayen oku, onu oku, bunu oku deyip yürüytek korrupsiyanın iň ösen yerlerine yerleştirecek bolýarlar. Indi men aylanyp neme geljek sapara ýanky aýdan yeri var. Şu jemgyýetiň içinden ya şu cemiyet dolandırıp bilecektiğine şunun ýaly diktatorlar diýip aýtdy da sapara onu azırak tersinden aýtdy, dogry aýtdy ýöne. Menem bunu izine aýlap aýtjak. O şunu ýaly ýörüýte korrupsiýanyň içine sokýan en atalar var ine çağalaryna. Köprek o para almagyň üçin senin diýe şu yuridik okumagyň gerek diýip aýdýarlar. En ata aýdýar buna. Çağan şonuň ýaly diýip ýetişdirýär. O habary yok. Ertesi bir gün ine şo çağalar ulalyp döwletiň näme ýerlerine gelmeli. İş berýän ýerlerine gelmeli. Olar o taýda mejbur korrupsiýa ýöretjek. O çağda o taýda näçe 1 ýyl 2 ýyl işlen soň işinden çykýar, basylyp gidýär. Ýene de en atanyň özüne bolýar da. Adalatsyzlyğa we sezawar bolýar o taýda. Şu zatları edýän jemgyýetiň içinden o gurban gullar çykýar hökman suratda. Şonuň üçin bu jemgyýetiň özü öz diktatoryny özü döredýändir. Elmida ama şu wagtda iň az 3 milyon diktator bar ýurdun içinde. Hemme sen prezident bolmak isleýär, ýöne hagat görmesinler bundan soň o prezident o sistemasy bilen o dolandyryljak däldir. Biz has üýtgeçik bir sistema, yani Ýewropadaky adam benzeýän oksaýa Türkmeniň problemalary bar. Şu problemalary adyny goýandan soň problemalary dogry çözüp bolýar. Soň dogry çözen wagtyň orta bir mehanizm çykýandyr şu çözgüdüň netijesinde. Şoň içinde de prezidentlik diýilen bir zat ýok. Yani belki kimiň dolandyrýan gyzyklanmarsyňyz hem neme bar-da. Şu wagt dünýäde kimler tanalýar? Putin tanalýar. Şoňa menze şu Biden ýa-da Türkiýanyň prezidenti tanalýar. Näme üçin tanalýar? Bularyň nemesinde populizm bar. Ýöne Şwesiýanyň bilýän adam barmy? Ýa-da Gollandiýanyň bilýän adam barmy? Ýa Tabii gelkinim gözümden bilemdim. Aradan surat video süjet gördüm Awstriýanyň prezidenti işe gitişin. Piyadaca el gadetlice ýörep barýar halkyň içinde. Hiç kim habarym ýok şu prezidentligini. Ölüp bitlem de şol. Piyada ýörep barýar işe. Prezident giden ýurdun prezidenti. Aradan käbir tanantyň şonu süjede ana terediň bizim prezidentimiz. Şu talpaň içinde ýörep işe barýar. Maňa da geldi o Van der Bellen adı, Van der Bellen. Men şonda öwrendim, şol gazet okap, metronyň içinde gazet okap gidip barýan eken adamlar bilen bile. Şweýetde diňe 2 tane adamyň personal maşyny bilen şopur wada. Biri paça, Karol. Beýlekin premier minister. O premier ministeriň kim elmidama däl. Asobusluçylar diýdi. Bolmady ösüp barýar özüne. Piyada barýar. Indi sapara şu sizin aýdýan jemgyýetiňizde Şweýçiýada diktator döremi mümkinmi? Hiç.
O indi Türkmenistan'da ne için mümkün değilse o tayda adamın yetiştiriliş metotları ve usulları var. Yani adam yetiştirme. İki ayaklı canlı yetiştirme de heldine. Bizim Türkmenistan'ımızda iki ayaklı canlı yetişiyor. Köp böyle iki ayaklı canlıdır. O yani şu iki ayaklı canlılara neme diyorlar yani adam bolboğunun önüne alayanlar var. Yani esasen o jurnalist deyip çıkanlar var. Onu biliyorsunuz kimliğinden biliyorsunuz. O jurnalist deyip Türkmenistan'dan o jurnalist çıkan değildir şu vakta çelle. Siyasetçi mi yoktur o. Gayet ayıp biliriz. Türkmenistan'da ne siyasetçi vardır ne jurnalist vardır. Bu zatların bolmağı için birinciden siyaset gerek. O Türkmenistan'ın hiç siyaseti yok. İçindeki siyaset hem yoktur. Dış siyaset hem yoktur. Demek siyasetçi yoktur. Son jurnalist olmak için doğru haber verilmelidir. O Türkmenistan'da şu vakta çelli doğru haber aldınız mı yani bir problemin üstüne o ayağını basan adam var mı yani şu ayağını basan adama jurnalist deyip bilirsiniz yani hakiki bir problemi var. Yine yönetecek bir zat o Türkmenistan'da o tuvalet kanalizasyon sistemasının yokluğu. O Aşgabat ya da Çerçeveyalı Käbir ulu şehirlerinde şimdi hatta Çerçeve'nin köp bölümünde yok. Bizim suratlarını gördük. Şehrin orta arasında açık tuvalet var. Açık hava tuvaleti var. Biliyorsunuz bu tuvaletin 200 metre yanından geçip bolan okma. Yani öğrenşi adam. Yani dışarı yurttan gelenler ne fikir eder? O zatları yine düşünürler. Yönetmesine adam kıyalak bolmasını talap yok. O Metele şu taydı. Talap bolsa çözülü çıkıyor orta. O benim hayran halim burada şu Türkmenistan'da kalmış. Yani o tarafta geldim tarafta tanıştığım oyunu var ya onun etajı zaylar ağam. Etajı zaylar. Şu şehirdeki duran etajı zaylar. Onun tuvaleti şöyle 8 padiyaslık mı 4 padiyaslık mı şu etajı zay 4 etaj onun şu iki tane tuvaletim daşından dur. Şu ehli içindeki o yaşa oturanlar şu daşını çıkarırdı tuvalet. İki tane tuvaleti. Ben hayran halim sizin Adam kvitansa nur koydu ya onun şu kanalizasyonun vodoprovodu şunun pulunu alıp otur hükümet. Yani ama üçüneden ok elementar условиялар. Şu yok şu tadı. Öldürü elbirin kazıp şu tuvaleti. Sonra şu adam tuvaleti için pul töleyeler. Ne mi sebep? Ne için şunu idem yok, aydan yok, talep edip yok. Ay, biz полезны diye de köpüsü. Yo yani faaliyetlilikten ya biz faaliyetlilikten değil yani şehrin içinde Aşgabat'ın orta arasındaki köpetaj jaylan padelerine girip göreyim. İslenlik padelerine girip görün. Ne boyulur, ne nemedir, padualları da attıran kaptırondur. Haytına varayım. Ben ne yalan söyleyen olsam, o ne bizimki gül yalak deyip tuğrutunu alıp bir vereyim. Bir vardır, neme vardır. Adam yaşayar avtaydı. Şu bir padezdaki adamlar özleri yani gürleşip demedik şu taydan bir giyirip çıkıyor. Bizim çağalarımız giyirip çıkıyor. Özümüz giyirip çıkıyor. Şunu uyuşup yok ben doğum problemine de at değil. Özümüz bir orta bir zatlar oklaştırıp şunu edeli değil nokta. Biri etip vermeli. Öyle yaşap görün yerlerdir. Ben olur yalakçaydı özüm yaşak gördüm de şundan demedi yani. Bir burada ben komşu cayım var. Ne 5 tane demedir şolar bilen hiç demedik bolu nokta. Çağıryan demediyen onu kendi etsen ha bolya. Onu 5-6 aydan sonra onun gene de yani domuz yatağına uğrayarlardı. Ne demem cemiyetin yeten demesi. Bu da Türk bunun öğrenlerim değil. Yani orta yaşayan demesi bizim şu padiyemizde Türk bunu yekemenim kalan orta. Orta olanı da şunu alıp. Yani bizim şu atkı dememizin köp demesi ağırda gidiyen. Şolun medeniyettir. Ortaydık içine varsan burada yaraklat kendir. Matkvadan biraz ağırrak suyuştan pembe şunu alaktır. O 70 yıl bile yaşadık da. Bir mentalitet orada var.
Ben şu ştada da hayran alem bizim Türkmenimizde. İşte Amerikan içinde yaşap birini vurdu. Biz hem daşarı yüzü çıktım birazcık ağın düşüncen giyinedi. Bir seret turundaki cemiyetin oturuşuna neyli. Yok bunlar gelip hem köpüsü temmete diyecek yani aslında masa gelip geldiğinden sonra da pasobe oturuyorlar. O da ne hemen şu pasobe mut şu food stamplar ya şu işlemen aylık alıp sonradan gizlin taraf gizlin şu bildirtmen hükümeten nalog tölemeyecek olup keşe yani naliçka işe yerleşirler böyle şu rol yeni rol bilim alıp karaz normal bir kar alıp eline bir töleyen noktaları aradan bilen şu ayarım tanışma işleşip onun oranın köpüsü Ukrayna'nın şolarım şangali olmasa şolarım düşüncesi üzerine olmalı Berik gelip arada diye şu food stamp'a durdu ya da mut imit her ay tölenye de berdi asobunuzda işimsin bilemalıymışım. Şöyle ya şon gereği yok şon aylığa oturuyor şöyle ayarlıyor. Şonu da alyada diye şu produktların yartındın ya diye de. Şön ulanı ne oldu diye. Neyim için alyan deyip soradım diye de on. Neyim diye mutsat oldu neyim Alman diye. Şonu düşünün ok şu bizim nalogumuzdan gidiyen şu pullarıymış ya. Şonu düşünüyorsa gelen ok. Yani hayran alyan bizim şu aydan ağın düşüncesine köpüsünün. Yani safka o mentalitet şu. Neme şu düğünü bir düşünmemiz gerek de. Yani alımda abrat selekte deyip bir zat vardır. Şu genetik anlamında tersine selekte. Ne ervedi ile ervedi nemette ervet çıkıyor da. Onun yeni ervedi ile ervedi nemetten ondan o ervedi çıkıyor. Ben şu kuşlarda da atlarda şöyle eksperiment edip görüyorum. Kovudan kovu nemeye çıkan yok da. Ne Türkmenistan'ın nemetinden ya o şu abrat seleksiyon nemeti oturdurulu da. Şu 30 yılla şu at ne 30 yıl bundan önküsün derecesine değerlidir. Böyle kayan aşaklıdır. Biz 30 yılla 70-80 yıl iyi de gittik de. Belki de 100 yıl. O öğün bir ullokan deme yok. O bir daha şey yanına yetmedik deme de ketekten çıktı. Çatma, Karayü'den çıkan deme. Bizim de kakalamız, atalamız Karayü'de doğan adamlar da. O yani tehel demekten yine de şu takip diyen de. Ketek yani oğulları deret yani ketek caylardır. Daha işte cayam yoktur bizde. Tarihi nemedir yala. Palçıktan o. O Şonu emelden tapıptırlar onu beherden tarafta. Ben biliyordum şu palçıktan tamamen palçıktan şu o olyamışın durmuşun. Yani bir etajdan kent halk porno. Şonu acayla salırıyorlar. yani bir cehalet demetinden çıkmalı. Yani şu getiren yani abratlı selekte dilitantizm diye de bu düğününü şöyle yatıyor. Diletant demek yani yarım doktor, yarım ekonomist, yarım jurist, o yarım dişi şolordan emele geliyor diletant deyip. Onun şolon fikir bilenen yürüdülen devlet dine şu abratlı selekte bilen ervetten ervede geliyen. Geçen o bol parayandır. Ne şunların niyat kovu diyersiniz. Şu adamdır bahadır. Şönet teşekkürler dedi. Sen bu verdi Muhammed'den zaman mong oğlu gelse ana verdi Muhammed'in ödevi bundan oğlu deyip şönet teşekkür didir yani. Cemiyet şunu düşünmen şu meselen çözüp bulunuk. Alayık şunu düşünün. Siz şunu düşünmeseniz o sizin demeniz görgü onun dünyada da hiç yerde de adam hatabına uğrayacak yeriniz yoktur. Hiç şu adam kurtarmıyor bu da aslında. Bu sonum yoktur bu. Bu Türkmen 5-6 milyon Türkmen giden imperiyadır yok giden demeler vardır. Ne Asiri istedi yine sonu mendeş bu topor demeler vardır. Asiri imperiya torp giden bu vardır. Yani dünyanın torap şu at Amerika'ya dünyanın torap oturan demelerdir. Yok şu millet yok. Var vekili. Yani Şveç'te ateistlerin demeleri ofiste olur, şeyinde var. Yani yurdu devleti hiç tadı yok da. Yok. Medeniyetim yok olup var ya da. Başka da şöyle yalak millet kendi. Türkmen'e şu nemede yani
bıçak arka. Çok üstünde durdu. Hmm. Ya bunu da düşünmeyecek oluyorlar. Yok. O köpütüne aklı yeten nokta. Kliyetten başka yerik soğuyorlar. Onun bir aşağı verdi sonra işlet bölürdü. Şunda. Var mı da burada diyecektim sen? Hova birinciden sohbetleştiğimizde yan biraz uzaklaşıp var ya da diyelim. İkinciden şol yankı edil oturan görüntülük ya sohbetleştiğimizden eriş arası olup geçen bir fikir vardı. Hı hı. Yani şu halk razıcık görüp duran, bolup duran zatlardan baş çıkarmasa, şunu bilecek olmasa, şunu çözecek olmasa, şunu cemiyet bolup çözülmese, bir adam, 10 adam, 100 adam, daha 1000 adamın işi değerliğini doğru dürüst düşünmek gerekti adam. Ana sen öňe çyktın, ekrana çyktın, sen şunu çözüp ber, bizim kaptarlı oturup seyredeli, sen şunu çözýärmi ýokmy diýip ýatan ol bir patribiýet jemgyýet bilen bir adamyň öňe gidip şoň üçin adamlar yerli ýerden şu problemany birinden görmek gerek, görüp düşünmek gerek, düşünenden soň şoň çözgüden tapmak gerek. Hakatı dogry aýdylyp ötüren saparaga aýdyp Türkmeniň aýdyp ötür, kemin aýdyp ötür bir çetini. Vatandaşlar oturmuş zatlar barda hem bir oýlanyp pikirleniň. Nädip biz şu watany döwleti düzeltmeli täzeden. Küllen niýada sapara hakykatdan kül edilen o döwlet. Hökümeti bolmasa, konstitusiýasy işlemese, halky bir perway bolsa, biz nähil onuň millet bolýar, bizim gelejegimiz näme? Hakykatdan men imperiyalar hana ummul çağa sowurlyk gitdi. Medeniýetler, halklar biz bolsa bir küçücük halk, bir dünýä meşhurlygyny alanda hiç adam ýok. Ýöne bizim bagtymyzdan, betbaşçylygymyzdan gidip ýatan baýlygyň üstüne doglup dursa, ýa otyr şu taýda millet ýa döwlet taýdan götür. Ýöne olum bizimki däl, halkyňky däl, siz şoňa düşüneň-de. Öz baýlygyňyzy özüňiz ele bilmesiňki däl şo. Şoň üçin ýurdun başynda hemme. Toprağın bir yerin tenki değil şu vattı. Şunu Ben özüňem kidäleyem ha. Şeň. Hana aýdyp otyra bir kıymasını ana Türkmenistan ya näçe hektar ýeri Hytaýa dekaranetine berdi diýär. Yani hem Türkmenistan ilatyny şol ýer topragy bunu müdümlik ýa mülk edip paýlap berene. O sapara ağzını öýkönüp beni dün ýeme çykaryp dur o taýda gurban boly. Sen dostsun sapara. Sen çykaryp 16 saat kadın paýlamaly. 16 saat bilen mesela çözüldüğümü o bu kadar bugün. Ne anırıp duracak Yeme o öň bady ol ýa tarihden bilen nokta hem jüýjek kelle deme öň otudyk sotuk hem o ýerlerdäki uçaklar. Onun 16 saat nemesini allar sotkasın. 16 edip koydular da. Yardım aldılar. O ya adamlar ýadyna galana da yemek girdiler yani. Tuğdura şoňa meňe yemeler. O bolmasa baýap bar ýa-da 30 sotuk ýa epetli bolýardy. Bu 60-njy ýyllarda. Şo demän gurruny. Ýa-da Berdi Muhammedow ýa-da dogaýan wagtlar ýa-da gurja oýnap gören wagtlar. Men staýda gurrumyz jemlejek bolýan sapara emma Türkmenoğlu senin bir seyrek mihman berdi bol. Inne staýda görýän bir problemi bar. Taliplerimizin, studentlerimizin problemasy bar. Ýurdun içinde problemi bar. Taliplerin anyk şulara biz näme maslahat berip bilýär? Çözgüt nämede? Şu zatlar bir gysga çykaýdyp geçseňiz bir halka maňardan gaşyp problem bardygyny olurum görüp ot. Ýöne şoň şu çözgüdüne maýdyp berse, ondan soň şu bilen jemläli gysga çaýdylsa näme Ben bolýar? aýdyp bereýin. Hal Murad. Hani Soň menem oşa. Uzadyň çözüýte o talip bolýan bolsaňyz talip diýmek, o talap eden diýmek. O geleceğini talap etmeli, geleceğini pikir etmeli. O geleceğini nähil görmek isleýän bolsa şoň ýaly bolar. Ol okap näme üçin okanyny bilen oklar. Näçe ýyldan bäri para berip okuwa girer, işe girer diýip ýören böle gatykanda şonuň üçin aýdýan. Geleceğini görüp bilmeýän bolsalar ýa-da görmek isleýän ok, aklyna da gelen okdur belki. O size ýam talip däl, o beden işiňiziň hemmesi boş bolar.
Yani geleceğiniz için görüşseniz yine hakiki talip şol bolýar. Aýtjak zatym şol. Benim goşşokladım bäde on zaman şu biz köpüýümiz şu menden gatwariýalarda ýerleşlenmez şu Orsiýada propaganda, Orsiýada garşy propaganda edýän diýip bolýany. Men şurada prosta mysal getiresim geldi. Men dopustim şu student ýa-ni alan studentim. Hemme muallimlerine çenni prosta raýatlar da olaram şu okudy oturan muallimlerim şolar bilýär da şu problemin badygyny. Ýöne saklap İnsanına direni aýdýarlar. Ona mecbur bolup aýdýarlar. Bolmasa köpsine şu adam aýdan okda şonu hakykati. Näme üçin siz bolýany siziň prezidentiňiz poh. Ýöne näme üçin siziň jemgyýetiňiz hasaby näme üçin siziň hasaby jemgyýetiňiz şonu prosto raýatlary duýdurup bir hosarlyk edip türkmen özlere bratski narod diýär. Bratski narod bolsa onda aydaýyň da şu talypry umydyňy özüň barın başga ýerde gözlän bärde ýeri ýok diýip. Sebäbine şu soňky sapar süjetimde aldym men şu Türkmen owasyny zorla wakydýan gyjawady. Ana şu süjetim men Orsiýadyň bir opposision saýtyndan aldym. Benim interesindädi. Şoňa girdim bolyn, onuň galynlatlaryny bir okap göreýin diýsem, şolar bu Putina garşy duran raýatlar, prosto raýatlar Orsiýadyň. Orslardan yani her ikinci süjetimden şu Orsiýadyň içinde näme bolýan bolsa, dopustim, garalardan bir ýalyny gelmişekler, Kafkazlar diýä Orta Aziýanyň iş nemeleri, raýatlary, şu baran şolar näme edäýände de şolaň adyny çurka diýip tutýarlar. Sen düşünýär? Opposision saýt rody bu aň düşünjesi ösen bolmaly şu aynen bir özbek taksist bir orta aýaly nagrubide edip durmuşyn. Şonu onu özbek diýip ýazanoklar çurka diýip ýazýarlar. Ya aňyrdan Kafkazlylar uruşupdyrlar bolyn. Otada Kafkazlylar diýip ýazanoklar Черножопый подрали с русскими diýär. Ana şol jemgyýetiň ýeten derejesi. Ol diňe bizde däl. Ol şu Orsiýadyň asyrlar boýy alyp barýan politikanyň, siýasatynyň şu netijesi. Öz halkyny mala döndürdiler bular. Sebäbi özüne gowy ýetenler. Sizin aň düşünjeli, akıllı adamlar, Orslaryň uja dawno köpsi gaýt aňyrdan gaýtdy, öz ýurtyny terk etdi. Mejbur boldylar. Indi bolsa bularň siýasatyny şu öz jemgyýetine ýetmän soň, indi biziň jemgyýetimizi daşdy uranýar, öz ýurtlaryň gyrgyzlar boldy. Ýa-ni şu gyrgyzlaryň, ýa ştapary bu çarşýalar prezidentini ýene şu bolýar. Sebäbi arkasynda hemme ýerde Orsiýet dur, şoň hökümeti. Ana şoň netijesi. Aha, şu taýda neme edeli, bolly edeli wagtymyz bitdi de. Bolýar. Wagtymyz bitdi. Türkmen owly tawol. Sağ olun sizem. Käte gelip çıkıp dur neme ekrana. O sen nemäňe mihmançylyga barjak çağırsan. Nesi babam gelbermeli yola çık. Bolýar onda sağ bol. Orana sağ olun sağ olun. Görüşelim.